Adamzat tarihinde musulman doğanlar ilkinci şirk we butparazlyk Nuh aleyhisselam'ın kowmunda peýda bolýar. Intak Nuh aleyhisselam peýgamber uğradylmaka Nuh aleyhisselam'ın kowmunda insaniyet adamzat tarihinde ilkinji gezek şirk we butparazlyk emele gelýär. İlkinji şirkin we butparazlygyň dönemegine bolsa musulman doğanlar insanların öz aralarına yaşap geçen takwa, pir, weli adamlar barada öte geçip olary çenden aşa tagzim etmekleri we olary özleri bilen Allah arasynda aracı hasap etmekleri sebäp bol. Bu waka seredip geçsek musulman doğanlar Nuh peýgamberiň aleyhisselam halkynyň içinde, yani Nuh aleyhisselamdan öň intak peýgamber edip uğradylmaka halkynyň içinde insanlara din imany öwredýän, ýagşyny ýamany öwredýän we halal näme, haram näme, iman näme, tawhid näme, şirk näme düşünürip oturan, garaz insanlara dinini öwredýän insanlar bolupdyr. Olary Wad atlary we Wad, Su'a, Ya'uq, Yahus, Nasr aw diýip atlandyrylýan kişiler bolupdyr, takwa adamlar bolupdyr. Bu halk olary musulmanlar gaty gowurypdyr we silapdyr. Bu kişileri halk gaty gowurýan eken, bu näme gaty silapdyrlar. Haçanda bu kişiler dünýäden ötenni, ýerliýden ämmes dünýäden gaýdanny, şeytan bularyň ýerine galanlara bir waswasa berup şeýle diýär. Siz bu alimlerin heykelini, ýadygarlygyny ýasan we her heykele olaryň adyny dakyn we bu heykelleri her göreňizde olary ýatlarsyňız diýip waswasa berýär. Yani goýa şeytan bulary gowzadaý diýär. Näme? Bul alim adamlar, weli adamlar ýaşap geçdi. Siz bulary unutmaýarlyk, ýadygarlygyny dikin, ol ýadygarlygyny hem şolaryň adyny dakyn. Maksat näme? Şolary göreňde ýatlap durmaly. Unutmaýarlyk. Bir wada gowy pikir ýalyk bolup gelýär insana. Şeytan näme şey diýip bulary waswasa berýär. Olar hem musulman doganlar buňa alanyp şo hile edýärler. Yani olaryň oturan ýerlerine, ders beren ýerlerine, gezen ýerlerine olaryň heykellerini, ýadygarlyklaryny dikýärler we şolara şol ýanky welileň atlaryny dakýarlar. Soňra bu nesil gidip başga nesil gelenne we ulum adalanna şeytan olary näme diýär? Ondan soňraky gelen nesillere ata-babalaryňyz bulara tagzim togap ederdi. Olary ibadet ederdi. Ýagmyr gerek bolsa, ol ýere gidip dilerdiler diýär. Şey diýip waswasa berýär. Bu wagtyň geçme bilen insanlar ol heykellere sygynyp ibadet edip başlaýarlar. Bu şey diýip näme adamzat tarihinde musulmanlar ilkinji şirk we butparazlyk emele gelýär. Kur'an-ı Kerimde musulmanlar bu 5 kişiň ady agdalyp geçilýär. Nuh surasynyň 23-nji ayetinde. Yani Nuh aleyhisselam'ın kowmunda ýaşap geçen we soň insanlar tarapyndan butlaşdyrylan kişileriň ady Nuh surasynyň atlary Nuh surasynyň 23-nji ayetinde agdap geçilýär. Haçanda Nuh aleyhisselam peýgamber edip uğradylanma öz kowmuna we olary imana, tawhide çagyryp başlanma müşrikler bir-birine näme diýerler. Nuh surasynyň 23-nji ayet. Ve qalu la tazarunna alihatakum ve la tazarunna wadda ve la suwa'a ve la yaghus ve ya'uq ve nasra. İlahlaryňyzy taşlaýman. Yani Nuh aleyhisselam gelip bulara din düşünürýär. Bir Allah sığınmaly, bir Allah ibadet etmeli, Allah'ın ýoluna ýykylmaly diýip tawhid düşünürýär. Bular bolsa bir-birine näme diýerler? Bu kişiň gepine allanyp, bu diýen zatlaryna allanyp, ibadet edip ýören, sığynyp ýören ilahlaryňyzy taşlaýman. Notazda näme? Ol ilahlarynyň atlaryny tutup aýdýar. Waddi, Su'ani, Yahusi we Ya'uqi taşlaýman diýip näme kowmdaşlar şeýle bir-birine tawşyrýarlar. Diýmek ýanky agdan 5 kişimiň ady nerede geldi? Nuh surasynyň 23-nji ayetinde geldi. Bu şol ayetin tefsirinde açıklamasında haýsy tefsir kitabı barsa hemmesinde diýen ýalakka agdalyp geçilýär ýanky biziň aýdanymyz şol 5 kişiň ady nerden gelip çykdyr, nädip dörapdyr, nädip buta öwrülipdir. İbn Abbas radiyallahu anh'tan rivayet edilýär. Mysal üçin İbn Abbas radiyallahu anh şeýle diýär. Şol aýtjak riwayatim İmam Buhari'de gelýär. İbn Abbas radiyallahu anh diýär, ýanky 5 sana at barada esma'u rijalin salihin min kavmi Nuh. فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم أن ينسبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون أنصابا وسموها بأسمائهم ففعلوا فلم تعبد حتى إذا هلك أولئك وتنسخ العلم عبدت. ابن عباس رضي الله عنه diýär, yani Nuh peýgamberiň halkynda bolan 5 sany Wad, Su'a, Yahus we Ya'uq we Nasr butlar barada bu butlar Nuh peýgamberiň aleyhisselam halkynyň içinde ýaşap geçen salih kişileriň, yani ýagşyda takwa, awliya, pir adamlaryň adydyr. Haçanda bular dünýäden gaýdanna şeytan bu kişileriň ýerinde galan kowmdaşlaryna olary ýatlap durarýardy. Olaryň oturan ýerlerine ýadygarlyk heykel gurun we her ýadygarlyga heykele olaryň atlaryny dakyn diýip şeytan waswasa berýär. Halk hem şonu edýärler. İlki başda diýär,
İbn Abbas radıyallahu anh'ın sözü şular. İbn Abbas diye ilki başta ol heykellere ibadet etmeýärlerdi. Haçan ol nesil hem ölüp halk içinde ilm yitenne, yani tevhid näme, iman näme, şirk näme, ilm yitenne ol heykellere ibadet edip başladılar diye İbn Abbas radıyallahu anh. Ve bu sözünün öň ýanynda şu butlaryň Nuh aleyhisselamyň tupanyndan soň täzeden ýene gömülüp ýatan ýerinden çykarylyp täzeden Araplara geçendigini we Araplaryň haýsy taýpasyna, haýsy tiresine we haýsy ýerde goýulanlygyny ýeke-ýeke aýdyp berýär İbn Abbas radıyallahu anh.